ne kadar caysanla israf kän bolýar. Ey musulman dogul, ne kadar cayda kän israf bolýar. İsraf näme? İsraf haram zat, Allah'ın söýmeýän zat, Hudaýyň ijazet bermeýän zat. Kur'an-ı Kerim'de var, innehu la yuhibbul musrifin, men Hudaý israf etýänleri halamaýanlyktır. Şiftisi goýulmagy ne kadar wagtdyr üstüne geçirilip, fikirler dökülüp, ne kadar israflar bolýar. Bir toparzady gaýymlyk üçinmişdi, bir toparzady arastalyk behdaşdan çürinmişdi. Hemmäňiz bilýänsiňiz, bizden 10 weter ýetikdirsiňiz. Aslyndan, gapdalyndan, içinden täs sakfyna barýança, o sakfynyň üstüne barýança ne kadar bija milyonlar harç bolýar. Şo harç etmek dogurlygyň alamaty dädir. Wah ýürek ýakýan ýerişdaýy, ine gelin bolmadyk gyýdylar şo direk öýleri terbiýet bolupdyr. Gül ýaly äriwa güne azap beripdi. Men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek. Men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek. Näjir arasda adam istaba, o gözüne görnen akda. Enata bir terbiýet bereýliňde gyýdymda. Kaş bu gurruna şolam enatasyna da barsaýdy da. Ahunyň kefi diýip kulak asanak, wagt din kef ahir. Dünýä ahir abatlyk kef ahir. Jowanja oglan wagt men moksudan çykmaly bolýan. Gözünden ýaş akdyryp öwümde ağlatdy. Ha palanca näme agly? Bizden ne ýaşy kiçi, jowan ol. Ahunjan men helim giýjün eziýet berýär desem pulun ýok, sen öýüň bijirekmi? Kargeri ýetýän, zähmet çekýän, elim gözü diýip kökediýär. Ade gözünden ýaş akdyryp Hudaý wallahi aglaýar. Elim eziýet berýär. Sen öýüň bijirek, sen günüň bijirek, men näme diýin diýip aglap bir musulmançylyk nirek barmadı. Bir heysiyet geçeli barmadı. Kim yüreğini yakmalışılardı? Kim narahat bolmalışılardı? Hen Allah diyen adamlar yiyirdi. Hen eşhedü enne Muhammed Resulullah diyen adamlar yiyirdi. Hen Allahümme salli ala Muhammedler yiyirdi. İmanlı doğullu. Kiminin vurrun etmelişilardı? Kimin yanına etmelişi vurrunları? Bu yine 10 ýyldan näme bolmaly şu wurrunlar, yine 20 ýyldan näme bolmaly. Kafir dünýäne odylýandyr, musulman näme hatda barypdyr. Gelin bolanda bir ay bolanda uly wurruny şoda. Bir gyýdymyza, oglumyza terbiýet bermeli bolarys ki nämäni an emaret kardan guru lahat ney besen gasto beçubu ney lobat. Kabirde ba janydim, jan oğlum kabirde birime tikeldeýliň diýmeli. Kabra odallamak senk bilenmi ýok, haly bilenmi ýok, perde bilenmi ýok, mobil bilenmi ýok, açyr bilenmi ýok, ameli salih bilen. Allah'ın rezaýaty bilen. An emaret kardane guru lahat ney besen gasto beçubu ney lobat. Ey musulman, kime girmeli şu wurrunlar? Kime ötmeli şu wurrunlar? Kime eser etmeli şu wurrunlar? Resulullah jan aýdypdyr, bir tofaryň ýanyna bir tofar adamla şu wurrunlar eşitse, bu wurrunlar galan wurrunlar, kadimi wurrunlar diýip asen içine girjekler şu wurrunlar. Nämes kadimi wurrun? Kabra girin şun bir aýrylan bolsa 1000 ýyl munnadal, 5000 ýyl munnadal aýrylan bolsa hemmekşin kabry deppe desem. Nämes zaman parhatdy? Hacı Şan'ın kabristanı bardan görün. Eytan yanına kabristanı görün. Ya başka kabristanları görün. Hiç zaman fark etiptir mi? Türkmen ilin içinde kubirçılıkları görün. Fark etiptir mi zaman bilen? Özümüzü ağırlap Allah'tan daşaltmayın da. Haçana rengi ona güymenip aslında şon üstüne 10 yıl 5 yıl yakken şayet ölünçeydi ömrünü ne geçiriyor. Beter de narahat etdiyen yeriştay oğul gıydın da şona terbiyet veriyor. O ham qiydi, madam zindagisinden narahat da. Madam zanahatda, men jayym bijirek, men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek, aýarlyganyň öýü bijirek, nämen öýü bijirek şeýtirip gelip berdi. İsraf etmeliler. Bes mal eline düştü. Dogry adam boljak bolsa, bihut harc etmeliler. Gerek yerine harc etmeliler. Hele eza berse berdi. Men başarmayan nimel bijire yere harc etmeli. Ya adam sayt ýamasa hele aýtmaly. Men başarmayan nimel. Men Hudaýyň ijazet bermeýän ýerine israf etjek däl. Gerek ýer bolsa göz üstüne diýmeli. Behdaş, arastalyk, bir näçe merisçilik öwüne geçýän bolsa, ya suw geçýär çykýar, o gurrunla juda mesele. Gurrun ýöne bija harçda.
İkilenci şerti doğru olacak bolsa hakkına yetirmeli, mesrefine yetirmeli, dine hizmet etmeli, garibe berip durmalı, zekatını çıkarıp durmalı, mektep tabistani olsun, her yer ol. Allah'ın rızayeti bolacak yere harc etip durmalı. Bir de ikilenci doğruluğun alamatı. Üçüncü doğruluğun alamatı harama harc etmeliler. Önkü israfın gurruna cayı halalla, yani bija harc et diye. Üçüncü gurrun harama harc et diye. Hudaý üçin onu da aytyp galeyli, o toylaryny tutýan ya inni tutjak, bu kepler kulak asmar. Onu da bolsa sen eşitip duň, diýjäň ýaryna kulak asyp duň amal etjek bolup, nagat toýak kan haram harç bolýar. Men talarda tutjak, men falan tüýsli tutjak diýip, nagat milyonlar harç bolýar. Nagat israf bolýar. Ey musulman etme. Ökünersiň. İkiliň ýüzüňe tut aglarsyň daha, gözüň ýaşy tökünip kan aglamalya kıyamatda. Adam barmağını dişlep üzecek diyor. Qifuhum innahum mes'ulun ma lakum la tanasarun. Kıyamatta cehenneme gaşyn oğralanna Hudaý aýtjak saklan diýjek. Hop saklajaklar adamları. O taada boýdaşyň elinden tutýadyňyz günäden çyrim. Bu taada näme cehennemden alqalaňak. Sonra şolardan näme aýtjak Hudaý Taala? Qur'anna haşy. Sure was-Saffat 23-nji para evvelin sefesinde var. 5 daqiqa aýtjak diýdim 10 daqiqa bolup barýar. Bu taada 10 000 gözüne gidip, 10 000 kefine gidip, halan jüre harc etdiği haramdan çüreyim. Ne kadar gelirler ve ağlaya, nemege, men talarda tutup bilmedim, haram toy tutup bilmedim, falan toy tutup bilmedim deyip. Sen begen adamın icazet vermediğine, sen begen son pulun tapmadığına. Hay oturup ayet düşeniyal ağlat du gelin. Men şojurek boydaşım kıyal toy tutup bilemak deyip. Ey bir musulmançılık ne hatta gaşin var ya, bir iman ne hatta gaşin var ya, bir gaşin sürülüp var ya. Sen musibet düşenyalı gelin olacak ağlap duda. Men toyum näme diýip palancıra tutulmaly. Palancıra diýäni hakikat Hudaýyň qahary lanety düşjek ýerha. Haram toy tutup bilemek diýip ağlap, men şu jürek tutjak. Ýygynden tawba edernip de dini masxara etdi.